Soňra birlikdäki beýannama gol çekmek hem-de iki taraplaryň resmi namlary alşmak dabrasy boldy. Hemmileriň el çarpışmalary bilen Türkmenistanyň prezidenti hem-de Gazakystan Respublikasynyň prezidenti birlikdäki beýannama gol çekdiler. Soňra iki taraplaryň resmi namlary alşyldy. Şol resmi namlaryň atarına Türkmenistanyň hökümeti bilen Gazakystan Respublikasynyň hökümetiniň arasynda medeni insanperwer ulgamyna hyzmatdaşlyk etmek hakynda aralaşyk. Türkmenistanyň hökümeti bilen Gazakystan Respublikasynyň hökümetiniň arasynda migrasiýa babatda hyzmatdaşlyk etmek hakynda aralaşyk. Türkmenistanyň Dähmet we Ilaty durmuş taýdan goramak ministrligi bilen Gazakystan Respublikasynyň Dähmet we Ilaty durmuş taýdan goramak ministrliginiň arasynda pensiýa üçinçiligi babatynda maglumat aragatnaşyk hakynda aralaşyk. Türkmenistanyň Adalet ministrligi bilen Gazakystan Respublikasynyň Ýustisiýa ministrliginiň arasynda hukuk babatynda hyzmatdaşlyk barada üýelary düşünşmek hakynda ehtnama. Türkmenistanyň Oba Gyjylyk ministrligi bilen Gazakystan Respublikasynyň Oba Gyjylyk ministrliginiň arasynda veterinariýa babatda hyzmatdaşlyk etmek barada üýelary düşünşmek hakynda ehtnama. Türkmenistanyň Oba Gyjylyk ministrliginiň Ilmi barlyk Daýanyçylyk instituty bilen Gazakystan Respublikasynyň Oba Gyjylyk ministrliginiň Milli Agrar Ilmi Okuw merkeziniň arasynda üýelary düşünşmek hakynda ehtnama. Ulag babatda Türkmen Gazakystan hyzmatdaşlygyny mundan meýläkde giňeltmek boýunça 2026-2027 ýyllar üçin birlikdäki iş meýilnamasy Türkmenistanyň Saglyk goraýyş we Derman senaty ministrligi bilen Gazakystan Respublikasynyň Saglyk goraýyş ministrliginiň arasynda 2026-2027 ýyllarda hyzmatdaşlyk ösdürmek boýunça esas şäherleriň meýilnamasy Türkmenistanyň Balkan vilayaty häkimligi bilen Gazakystan Respublikasynyň Mangistaw oblastynyň hakimatynyň arasynda sewda ykdysady, alymy teňki we medeni insanperwer hyzmatdaşlygy ösdürmek barada üýelary düşünşmek hakynda ehtnama. Türkmenistanyň Ilimler Akademiýasy bilen Gazakystan Respublikasynyň prezidentiniň ýanynaky Gazakystan Respublikasynyň Milli Ilimler Akademiýasynyň arasynda ilim mabatda hyzmatdaşlyk etmek barada üýelary düşünşmek hakynda ehtnama. Türkmenistanyň telewizioniýa, radio gepleşikleri we kinematografiýa baradaky döwlet komiteti bilen Gazakystan Respublikasynyň prezidentiniň iş durmuş müdürliginiň Gazakystan Respublikasynyň prezidentiniň teleradio toplamynyň hojalyk dolanýan hukukly respublikan döwlet kärhanasynyň arasynda maglumat babatda hyzmatdaşlyk etmek hakynda alalalyk bar.